täzeliklerden habarsyz galma, bizi agda bol, bizi ýokma. Täzeliklerden habarsyz galma, bizi agda bol, bizi ýokma. Hemme jaňda salam, men Gül. Habarsyz galma gepleşigimiziň 116-njy bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, iň ol täzeliklerimizin biri biz mediatymy 6,5 milyon görülmäni geçdik. Elbetde bu biziň üçin ulu bir netije. Bu netije biz birlelikde yetdik. Gollaňyz üçin köp sag bolun, köp minnetdar. Ýöne intagam agda bolmadyklaryňyz bar bolsa, jaň-jagat wasyň tesbir ýazyň, dowam etýär. Täzeliklerden habarsyz galma, bizi agda bol, bizi ýokma. Yaşlar, bugünkü täzeliklerimize başlaýat. Ýöne esasanam halk aýdym taýmy sypdyrmaň, üýtgeşik täzelik bar. Kliplerimize başlaýat. Mekan Carygulyyew bilen Bir sen yetenok. Yanıma bir sen yetenok, sensiz ýok gowsum, asla uykym tutanyp, ýene gelýär görüsüm. Bir sen yetenok, sensiz ýok gowsum, asla uykym tutanyp, ýene gelýär görüsüm. Ýene de bir täzelik Farhat Oraýewden Dance Mix hödürläpdir. Мокро, который день ужасно мокро, проклят. Звук поставим на всю, и соседи не спят, кто под нами внизу, простите меня. Я моя, виски, кола, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола. Mekan Carygulyyew, Yardan Yaraly, aýdym gowalpdyr, berekella. Yansam da dönmem senden dilinden sen ölen. Yaraly, yaraly yardan ne? Sensiz yaşa bilmem men bu ömrü. Yaraly, yaraly yardan ne? Sensiz yaşa bilmem men bu ömrü. Innik täzelik Annaguly Myratdurdyýewden Konsertdan kliplerini hödürläpdir, diňläp bilersiňiz. Oghlan Bakhshi ady bilen tanalýan sazannamyz Yewropa dowletlerine konsertlerini berip, Dutarymyzyň sesini ýanglatdy, Tanatdy täze eserini diňläliň. Inniki halk aýdymy Hemra Rejepowdan diňläliň. MÜÇ şahajagyny Hakykat feat LUVERA bilen başlaýat Ýollar. Dostlar, ýadyňyza düşýän bolsa geçen bölümde LUVERA'nyň rus dilindäki aýdymyny paýlaşdyk. Bu edek bolsa LUVERA'nyň türkmen dilindäki aýdymyny diňläliň. Innik täzece aýdym Jeren Halnazarowa Seni tanamaly.
Aydym haladım, ýönünäm düşündirjeren soňky döwür täzelik ad gödürleýän. Oğluma men seni tanamaly, men seni kıynamaly, şonan tanamaly, söýgüliň bamy. Men seni tanamaly, men seni kıynamaly, şonan tanamaly, söýgüliň bamy. YouTube täzeliklerine gelerimizde +50 gepleşigimiz aýym papina bilen. Şu ýerden geçip görüp bilersiňiz. Zat diýerler bir janyň gelmene Hudaý we düşünürüsüm öyle. Näme diýýin? Menem näme diýen, gynansak da diýen şoň üçin gynançly bir durum. Öňki ýygyň bilen näme üçin aýryldyň, näme boldy? Yüzüňde estetika barmy? Yaşlar bellek geçeliň +50 gepleşik bilen online gepleşiň tapawdy. Online gepleşikde tanamaly adamlar, Bakhşylar bolýar, +50 gepleşiginde blogerler bolýar. Arasynda tapawut bardyr. YouTube'daki ikinci täzelik Jeyhun TV kanalyna Farhat Orayev mehman bolupdyr. Yani Ökünen zadyňyz barmy? ökünýän zadym. Diňe ökünýän zadym şu ejem aýrylmazynyň şu diňe şu aýryljan bilen ortam şu ýanyndan şu iň bolmany ölýän çağda ýanyndan aýrylman diýip. Inni gelýär iň gowurýan şahaçyklarbyň biri könülleri Yardan, Muhammed Kasim, Josh, Mayam. Yine de bir könülleri Yardan, gözel Annamuhammedowa-Men bagytly. Yıllar deňizi arası meydan, ajaýyp jadyly düşemeň diýer. Min şeýle bagtly aýyň goýnuna, demin sazlaşygy hem bakytygy. Saçlarım içiman oynayar, deri uçan bu alem uçar, göderlikten yüreğim coşar. Min baklı bir sayrayar, saçlarım içiman oynayar, deri uçan bu alem uçar, göderlikten yüreğim coşar. Inni gelýär tesbirleri okumaly şahaçygyna. İlkinci tesbiri ýazyp bayrak gazanan dostumuz Muhammed. Abat ya что ли? Abat вы что ли? Inniki tesbirde Gollywood i Bollywood şeýle ýazypdyr. Könüller ýatlamak iň gowy ýeri şu taý diýipdir. Inniki tesbirde Nuray şeýle ýazypdyr. Salam hemmäňize, kän wagt bäri kommentariýa ýazamokdum. Şu gün ýazýan hemmäňize işiňize üstünlük mejetima udaçywam. Spasibo огромное. Inniki tesbirde mälik şeýle ýazypdyr. Alyu, menem okaýyň bir jegedek diýipdir. Okuduk. Berekella. Inniki tesbirde aýölek salam we şeýle ýazypdyr. Gülcan, gowja bolupsyň, tuğeleme, göz değmesin. Tyma, mýot öňe. Köp sag bolun. Inniki tesbirde Eviz Akçaýew şeýle ýazypdyr. Gül adyňyza münasip siz hemişe gülüp gezin. Diňe öňe mejetima. Size näme diýsegem telpeň goýýan udaçy. Köp sag bolun. Rahim Annayarow şeýle ýazypdyr. Salam mejetima. Habarsyz galma gepleşigini backstage etseňiz gatty interesňe bolardy. Kto za stavim like. Udaçy mejetima.
Men pikirimçe de interesni bolardy. Innik tesvirde alço şeýle ýazypdyr. Gül arma, saçyň haýt şampuna ýuýan owadan öwüşkün berýär. Diňe öňe bowsaň, örsäň, hasam gowy. Köp sawoluk şampunun däl ışık öwüşkün berýär şondan. Şeýlelik gülen bölümimiziň ahirine geldik. Ýa men ýokarda like basyň diýmäge ýatdan çykarypdyr. Like basyň, tesvir ýazyň, iň esasat özüňizde gowy seredin, hoş sag bolun. Okey, azıcık şunu naklonluk yapıyorsan daha iyi. İşte daş. Lerin biri. Bu neticeyi yetmemeli. Давай, bu netice yetmemeli çünkü. Tam aranızda. Да, было хорошо, давай заново. Like bas demedim ha. Ziyan yok, давай. Mekan Carygulyyew. Başlayak. Mekan Carygulyyew bilen Konsertdan yetenok. Aha. Telefonla sahip. Şey diyemem bana. Ne için? Bir gülnüyer deyip sonra hatta mı? Bak. Ne verdi? Kıyıskaçık dans ikisi bir zatmım. Yok, kıyıska diyenim napmıyor. 3 minutluk video Aha, geldi, aha, 4 aha. minutluk video düşündün mü? İnnik täzelik. Daha uyarım. Yanlattı diye bir hile ayttım ay. Haydi verz yani, yok ya bir zat yanlış mattan. Çekinme Gül ya. Son döwürler täzelik at ödürleýän. Yaxşı bol zaman basılı terbiye. Nu tipa ilk sen tanamaly son bor diýmeli diýip. Seni tanamaly mı? Şuna bakın. Ya oğlum geldi. Tanamaly mı? Zачем так делаешь, девушка? Я тебе Я говорю, тебе я зуб, тебя я спрашиваю. тебе зуб даю, я слушаю. Хватит. Хорошо. Хватит. Çık kapıdan. Git. Men batlı, beni faynaya. Ey işte. Sağ ol. Ve kayıp tutan tersi video çıkmandı efendim. Tak mı уже yattanım çıkardık seni. Çok güzel oldu. Aferin. Näme diýip başladyk? Başka bella geçelim. Ingo görýän şahat. Özür dilerim. Hile Josh bolun. dediğiniz yani yok aslında Joss. Josh. Ama yani Josh denilen mi? Bana çok Alışık enerji yok değil mi? Energem düştü. Aynen. 14 sekund geçtiniz. Kaçtı? şampundan değil ya. Konь şampun var. Metalı. Лошадиная сила değilse. Ya mışık. Yalan gurlatacak golyan mı? Yalan da. Aha. Bak. Gülniyaz. Medyatımı